Salam qadırdan iyilleşler, mehriban doğanlar. Rabbimizin acayip kutuluşunu, söýgüsini, merhemetini her biriňize dilegler edip, bugünkü doğruluk ýolu atly gepleşimide başlayan. Biz siziň bilen eýen birnäçe gepleşimizde adamzadyň Hudaýyň acayip kutuluşuna yetmek üçin wajip bolan İsa Mesih Rabbimiziň kimdigine has çuňur düşünmek, onuň şöhratyny görüp, ona iman edip täze ýaşaýşy ew bolmak baradaky gürüňleri öwrenýäris. Geçen gepleşimizde biz nädip İsa Mesihiň dünýäniň halaskärdigine, Samariýaly aýalyň iman edişini we ol aýalyň şaýatlygy bilen Samariýanyň Sihar şäherindäki köp adamlaryň hem İsa Mesih'e iman edendiklerini, İsa'nı kabul edip öz şäherlerine mihman bolmagyny soranlyklaryny we netijede müňlerçe Samariýalylaryň İsa Mesih'i dinläp, onu özleri hem görüp, onuň dünýäniň halaskäridigini kabul edip, bize hem muny tasdiklandyklaryny öwrenip geçipdik. Bugünkü okap öwrenjeklerimizde biz siziň bilen nädip İsa Mesihiň Samariýa welaýatynyň çykyp Yehudy ülkeleri bolan Celile etraplaryna baranlygyny we ol ýerdäkilerin İsa'ny nähili kabul edendiklerini we İsa'nyň ýöne bir aýdan sözü bilen bir paça gullukçusynyň oglunyň sagalyşy barada bugünkü gepleşimizde öwrenäris. Ve İsa Rabbimiziň gudratynyň, şöhratynyň bular arkaly aýan boluşyny öwrenäris. Doğrudan hem köplenç biz Hudaýa inanmak üçin ondan bir alamata, gudrata ýa-da bir aýratyn duýga garaşýarys. Nähildir bir baştan geçirilýän bir tejribe talap edýäris we şonu inanaryn we Hudaýyň aýdanlaryny berja ederin diýip talap edýäris. Gudratlary, alamatlary göreňne inanmagy köp adam belki de başarar. Ýöne heni alamaty ýa-da gudraty görmän, şolary berja edip biljekdigine öňünden inanmak we ýöne bir İsa Mesih baradaky şaýatlyklary eşidip ona inanmak bolsa, has çuňur inanlar. Çünkü iman bolsa, umid edilen zatlara bil baglamak, görünmeýän zatlara inanlar. Atalarımız Hudaýyň berekellasyny şunun bilen gazandylar. Bir älemiň Hudaýyň buyrugy bilen yaradylandygyna, şeýle hem görünýän zatlaryň görünmeýän zatlardan dörenligine hem iman arkaly düşünýäris. Gelin bu wagt Ýahýanyň hoş hawary bölüminiň 7-nji bab 43-nji aýatyndan okap başlaýyn. 2 günden soň İsa ol ýerden Celile gitdi. Çünkü ol peýgamberiň öz ýurdunda gadyrynyň ýoklugyna güwälik edipdi. Celile baranna İsa'nyň Ýerusalimdäki bayramna eden ähli işlerini gören Celileliler onu kabul etdiler. Çünkü olaryň özleri de şol bayrama gidipdiler. İsa Mesih Samariýanyň Sihar şäherine 2 gün galandan soň öz önübesen owasynyň yerleşýän etraplary Celile gitdi. Samariýanyň şäherine beýleki Ýehudylaryň owadyr şäherlerinde görkeden alamatydyr gudratlaryny görkezmese hem İsa'ny guýunyň boýunna görüp, gürrüň edip, onuň Mesihdigini tanap, inanan aýalyň şaýatlygy bilen we soňra İsa Mesihiň özüni görüp we onuň aýdan sözlerini eşidip, ona halaskar we Rab hökmüne Samariýalılar iman edipdiler. Emma İsa Mesihiň öz dogulup önübesen owasyna onu halaskar Mesih hökmüne kabul eden okdylar. Başga şäherdir owalardaky Ýehudylar hem İsa Mesihiň gudratdyr alamatlaryny görüp eşiden bolsalar da ona dogly inanmaýardylar. Şonuň üçin İsa Mesih peýgamberiň öz ýurduna gadyrynyň ýoklugyna güwälik edipdi. Bu tümsaly aýtmak bilen köplenç gowy adamlaryň ýa-da gowy zatlaryň gadyrynyň muny her gün görüp peýdalanýan adamlar tarapyndan bilinmeýänligini aýdýar. Ýagny özüniň hem halaskär Mesihdiňiň gadyryny bilmänliklerini aýdýar.
Hakikattan hem ýagşy adamyň gadryny köplenç onuň ýakynlary, dogundur garynnaşlary tä şeýle adamy ýitirýänçe ýa-da biraz daşda bolýança bilen oklar. Biz türkmenlerde köçäňden akýan suwuň gadry bilinmez diýen atalar sözü hem bar. Mysal üçin arada biziň oglumuzy uniwersitetde okumak üçin okuwaý berdik. Ol öýümizden uzakda başga bir şäherde 4 aýlap uniwersitetde boldy. Öýden gidenine bir hepde geçip geçmeýänke ýanky oglumuz şeýle biziň gadrymyzy bilip başlandygyny, ejesiniň bişirýän çörek naharlarynyň nähil süýjüdigini, olary her gün küýseýänligini, ejesi we kakasynyň aladasynyň söýgüsiniň nähil beýik bolanlyklaryny ýatlap, bize minnetdarlyklaryny ýagdyrmaga başlady. Öňler ol öýde wagtynda kämir minnetdarlyk hem aýdyp baran okdy. Gadrymyzy hem kämir bilmeýän ýalydy. Çünki bu ýagşylyklar, gowluklar oňa ýöne bolmaly we edilmeli ýaly görünýärdi. Muny edýänleň gadry hem gowy bilinen okdy. Emma başga bir ýere gidip beýle gowlugyň ýeňillik bilen gelmeýänligini we hemmeleriň ol barada şeýle alady edip barmaýandygyny göreninde bolsa, öýündäki ýakynlarynyň edýän ýagşylyklarynyň aladasynyň gadryny bilip başlady. İsa'nın hem ýakynlary we garynnaşlary onuň dünýäniň halaskary Mesihdigini, Hudaýyň sözüniň kämil we mukaddes bolan gudratlynyň olaryň arasynda ýaşaýandygyny doly düşünmändiler. Bu sebäpden hem onuň gadryny bilmeýärdiler. Çünki onuň gowlugyny, merhemetlidigini dağıtmandylar. Onuň berjek ýaşaýyş, dirilik suwundan içmändiler. Ýöne İsa Mesih özüniň gadryny bilmeýänlere hem ýagşylygyny gaýgyrmady. Özüniň olary hem halas etmäge gelendiginiň maksadyna wepaly galypdy. Ol sabırly, rehim şepagatlydy. Merhemetten dolu bolanyň özüdi. Çünki onda çäksiz merhemet bardy. Ol kämil we mukaddes bolanyň özüdi. Şonuň üçin hem biziň hemmämiz onuň çäksiz merhemeti arkaly ýalkanyş üstüne ýalkanyşaldyk. Soňra İsa Celile gelenne Celilleler onu kızgın karşıladılar. Sebebi olar Pesah bayramy üçin Ýerusalime baranlaryna ol ýerde İsa'nın eden ähli işlerini görüpdiler. Şutaýda biz Celilleleriň İsa'ny kızgın karşılanlyklaryny görýäris. Munyň sebebi bolsa olar İsa'nın Ýerusalimde görkeden işlerini görenlikleri üçin. Samariýalılaryň İsa'ny kabul edişi bilen Celilleleriň kabul edişiniň arasynda näme tapawut bar? Samariýalılar İsa'ny ýöne bir azgyn aýalyň nädip İsa'nyň Mesihdigini tanap, özüniň oňa bolan ynamyny şaýatlyk etmek arkaly oňa ynanyp, hoş karşylap İsa'ny kabul etdiler we öz şäherlerinde mihman alypdylar. Celilleler bolsa onuň Mesihdigine, halaskärdigine inanandyklary üçin kızgın karşılaman, İsa'nın eden işlerini görenlik üçin. Ondan yine de alamattır, mucizeler garaşyanlıklar üçin kızgın karşılaptılar. Samariyalılar İsa Mesih'in özünü dünyanın halaskeridigine inanıp kabul ettiler. Celilleler bolsa İsa Mesih'in elini, yani ondan gelecek kudrettir alamatlarını ve ondan olara gelecek siyasi, maddi, sosyal ve başka peydalar üçün kabul edýärdiler. Çünkü Yahudlar şol döwürlerde bilişimiz ýaly Rim imperiýasynyň golasyndadylar ve köpden bäri Rimin baskylary ve talap edýän salgytlarynyň aslynda siyasi erkinlige yetmek üçün ak çekýärdiler. Özlerini bu baskydan halas etmek üçün bir güýçli gudratly lideriň orta çıkmagyna garaşypdylar. Peýgamberler arkaly wada edilen halaskär Mesihiň hem özlerini bu ýagdaýyndan halas etmegine garaşýardylar. Ene şonuň üçin hem olar İsa'nın Ýerusalimde eden işlerini görüp İsa'ny bir siyasi lider mikadip pikir etdiler. Mesih bolsa
Hudaýyň halky bolan Israýly hem, bütün ähli milletleri hem ilki bilen günäniň we şeytanyň gulçulugyndan, agtyaryndan, eziyetlerinden ve dowda hodundan halas etmek üçin gelipdi. Hudaý biziň onun elini, ondan geljek peýdalaryny dälle, Hudaýyň özüni küýsemegimizi isleýär. Soňra İsa Mesihiň ýanyna Herodes paçanyň gullugynda bolan bir emellar oglu üçin ýalwaryp gelýär. Ýazgy bu barada şeýle diýär. Şeýlelikde İsa ýene-de özüni suw şeraby öwren ýeri bolan Jeliläniň Kana şäherine gaýdyp geldi. Şol wagt Kapernaumna bir köşk emeldarynyň oglu kesellep ýatyrdy. Bu adam İsa'nın Yahudadan Celil'e gelenini eşidip, onun yanına vardı. Ol gelip, ölüm yastığında yatan oğlunu sağaltmağını sorap, İsa yalvardı. Geçen gepleşiklerimizin birinde biz İsa Mesih'in ilkinci görkezden alamatının Kana şäherine suw şeraby öwürmek arkaly bolandygyny öwrenipdik. İsa bu wagt hem şol Kana şäherine gaýdyp barýar. Ol ýerde İsa'nın ýanyna ölüm ýastygynda yatan oğlunu sağaltmagyny sorap bir köşk emellary gelýär. İsa'nın ýanyna diňe bir ýönökey halkyň arasyndan gelmän paçanyň gullugynda bolan köşk emeldarlaryndan hem häkimiýet wekillerinden hem dinar ýolbaşçylardan hem gelýärdiler. Şol döwürdäki bu köşk emellary mysal üçin biziň döwrümizdäki prezident köşkünde işleyen emeller dövlet vekili derejesindäki bir adam ýaly. Elbette köşk emelleri bolan adamın pulu hem, awraýy hem, islen yerine oğlunu sağaltmak üçin gerek olan dermanlar lukmany hem tapıp biljek mümkinçiligi bardır. Bu köşk emelleriniň soňunda İsa'nın ýanyna barmagynyň sebäbiniň belki de bu wagta çenli bar bolan lukmanlaryň hem däri dermanlaryň hem oğluna ýardam edip bilmänligi üçindir. Ve İsa Mesihiň hemme ýerde gudraty bilen adamlara şifa berip bilýändigini eşidenligi üçindir. Ine bu sebäpden bu paçanyň emellary İsa'nın Celil'e gelenini eşitenne onun ýanyna oğluna şifa bermegini sorap ýalwaryp bardy. Celil'däki beýleki adamlardan tapawutlukda bu köşk emeldaryna İsa olan ynamy bardy. Bunu biz onun İsa'nın ýanyna pes göwnülükde ýalwarmak arkaly barandygyndan hem görýäris. Bilşimiz ýaly, beýle uly wezipede işleýän adamlaryň özüni her bir adamyň öňünde pes etmeýändigini we başgalardan ýalwaryp bir zat soraman tersine talap edip buyruk berýändiklerini, köplenç Lukmanyň olaryň öýüne gelip sırkawa seretmeklerini hem talap edýändigini bilýär. Emma İsa'nın ýanyna baran emellaryň hereketine, onun İsa Mesih'e olan ýöne bir Lukman hökmüne dälle, has beýik biri hökmüne ananandygyny görse bolýar. Öljek bolýan birine ýa-da ölen birine ýaşaýyş berip biljek diňe Hudaýdyr. İsa Mesihiň muny edip bilmegi bolsa, onun ýöne bir insan ýa-da peýgamber dälle, gökten inik gelen gudratlynyň özüdigini bize suwd edýär. İsa ol emellara ilki şeýle jogap berdi. İsa ona, siz alamatlar, mucizalar görmeseňiz asla inanmarsaňyz diýdi. İsa Mesih bu emellara ve onun ýanyndakylara beren jogabyna Celilelleriň diňe alamat ve mucize üçin inanmaly dälle, janlaryny hem halas etjek, özlerini yaradanyň olaryň arasynda durandygyny bilip, ona halaskär rep hökmünde inanmalyklaryna duýdurýardy. Bu bize hem diňe bir mucize ýa-da alamat göremizde inanman, İsa Mesih'in özüne ve onun sözüne inanmalydygymyzy hem öwredýär. Köşk emelleri ona, ey ağa, oğlum ölmänke baraýdy diýdi. İsa ona, gidiber, oğlun ýaşar diýdi. Ol hem İsa'nın aýdan sözüne inanyp
öýüne gaýtdy. Köşk emellary umidynyň diňe İsa'dadygy üçin ondan haýyş edip ýene ýalwardy. Şu taýda İsa Mesih köşk emellarynyň öýüne gitmedi we baryp oňa şipa bermedi-de gidiber, oğlun ýaşar diýdi. Köşk emellary bu wagt İsa Mesihiň aýdan gidiber, oğlun ýaşar diýen sözüne inandy. Şübhe etmedi, ýa-da näme üçin geleňok diýmedi. Bu köşk emellary uly ynam görkezdi. Ol beýleki köp ýehudlar ýaly oğlunyň gudrat bilen şipa tapmagyny görenden soň inanman, İsa'nın aýdan sözüne inanyp öýüne gaýtdy. Bu bolsa İsa Mesih'e olan hakyky inamyň misalydyr. Hudaý biziň onuň görkeden alamatdyr mucizalary, bereketlerini görenimiz üçin inanman, onuň mukaddes sözüni eşidip hem inanmagymyzy isleýär. İsa Mesih bu köşk emellaryna oğlunyň şipa tapçakdygyna beren wadasyny berja etdi. Ol adam heniz ýollaka hyzmatkarlary onuň öňünden çykyp oğlun sagally diýdiler. Ol adam hyzmatkarlarynyň oğlunyň gowlaşyp başlan sagadyny sorady. Olar oňa düýün günniz sagat 1-de gyzgyny gaýtdy diýdiler. Onsoň munyň İsa'nın oğlun ýaşar diýen sagadyny bolandygyna atasy göz ýetirdi. Şonda ol öý içerisi bilen birlikde oňa iman etdi. Bu hakykatdan hem İsa Mesihiň bize şöhratyny görkezýän, onuň dünýäniň halaskary gudraty güýçlidigini bize suwud edýän şaýatlykdyr. İsa Mesihiň oğlun ýaşar diýen wagtyna bu köşk emellarynyň oğlu sagalypdy. Bu hayran galdırıcı bir gudratly ýagdaý. İsa Mesih beýleki Lukmanlar tebipler ýaly sırkawy baryp görmek, nähili kesellige uçrandygyny anyklamak, ýa-da olary däri derman bermek, ýa-da operasiýa etmek ýaly zatlar etmek gerekligi ýokdy. İsa Mesih özü gidip görmese-de hemme zady bilýärdi. Ýöne bir aýdan sözü bilenem şipa berýärdi. Bu taýda biz İsa Mesihiň hemmelerden tapawutlydygyny, gudratyny, aýratynlygyny görýäris. İsa Mesihiň aýratynlygyny, gudraty güýçlüdigini, onuň hemme zady bilip, aýdan bir söz arkaly hem oğlunyň şipa tapanlygyny gören köşk emellary we onuň bütün öý içerisi İsa Mesih'e halaskar we Rebbi hökmüne inandylar. Bu köşk emellarynyň İsa'nın sözüne olan inanjy arkaly bu wagt olar diňe bir ölüm ýastygynda ýatan oğlunyň diri galmagyny gazanman, bütün öý içerisiniň ruhy ebedi ýaşaýyşy berjek halaskar Mesih'e olan imana eýe bolandyklaryny görýäris. Hakykatdan hem İsa Mesih diňe bir yer ýüzüne sırkawlara şipa vermek, jynlary, jyn uran adamlardan kowmak, ağaçlaryň garnyny doýurmak, yerdäki maddi bereketleri bermek üçin däle, insanlaryň ruhy azatlyga, erkinlige ýetmegini gazanmaga, olaryň kalplaryna, olaryň Rebbi we halaskary bolup, olary baky ýaşaýyşy ýetirmek üçin gelenligini ýatdan çykarmaly däldir. Elbette, ol sırkawlara şipa vermek arkaly we biziň dileglenmede jogap bermek arkaly hem özüniň şöhratyny, gudratyny bize görkezýär. Ýöne bulardan birinji ýerde onuň bilen ýakyn aragatnaşygy, birligi we onuň şöhratyny agtarmak biziň üçin has wajypdyr. Haçanla oňa Rebbimiz we halaskarymyz hökmüne inanamyza ol bize täzeleniş emele getirýär we durmuşymyzyň her bir ugruna bize täzeleniş, täze ýaşaýyş berer. Ol bize bu durmuşda hem nädip Hudaý we adamlary söýüp ýaşamagy we maşgalamyzda hem jemgiýetimizde hem has peýdalygy we adamlar bolup ýaşamagy bize öwreder we bize güýç kuwwat berer. İsa Mesih gudraty güýçlüdir. Olaydan bir söz arkaly hem bize şipa berip bilýär. Ol biziň durmuşymyzdaky hemme zady bilýär we öz eslegi bilen bize şol maksadyna laýyk jogap berýär.
Siz İsa Mesih'i kim deyip kabul ediyersiniz? Onu näme üçin kabul etmek isleyersiniz? Onun dine elini ya da özünü küýseýäňizmi? Ýagny onun dine bereketlerini, gudratlaryny, alamatlaryny mı? Ya da İsa Mesih'in özü bilen bolan yakyn ara gatnaşygy, ol bilen bolan birligi, yakynlygy küýseýäňizmi? Gadyrdan iýilleşim. İsa Mesih'in bu görkeden ajaýyp şipasyndan ve ona hakykatda iman edenlerin şayatlığından sen hem onun kudreti güýçlüdigine, sözü arkaly hem şipa berjekdigine hem bize günahlarymyzdan gutuluş berip, bize ebedi ýaşaýyş berjegiň ollugyna düşünensiň diýip umyd edýärin. Bugün bu köşk emellarynyň özünün hem, öý içerisiniň hem ona ynanşy sen hem durmuşun täzelenmek üçin ona iman getirip, onu Rabbin ve halaskaryň hökmüne kalyňa çağır. Ol günahlarymyz netijesinde ruhu ölü bolan bizi diýerler. Bizi ilki bilen ruhu ölümden, ýagny baky Hudaýdan aýralyk bolan baky dowdak odundan halas eder. Soňra bolsa, ol bize haçanda biz onu kalbymyzyň we durmuşymyzyň merkezine Rabbimiz halaskarymyz hökmüne goýanmyzda kalbymyzyň yaralaryna, yıkılan gatnaşyklarymyza şipa berer, bereket berer. Sırkawlarymyza hem öz üslegi bilen şipa berer. Her bir zady biziň ýagşylygymyz we şöhrat üçin, öz şöhrat üçin ulanar. Bu wagt bolsa, eger siz İsa Mesih'i size ýaşaýyş berjek Reb we halaskaryň hökmüne kabul etmek isteseňiz, onda ine bu sözler bilen ona yüzleniň. Rabbim Hudaýym, men günäherligimi boyun aýlayan we ähli eden günählerim üçin tövbe edýärin. İsa Mesih seniň halaskar Mesihdiňe inanýan. Meniň kalbyma Rabbim we halaskarym hökmüne gel. Meniň durmuşymy öz eliňe alyp, maňa gutuluşyňy ber. Maňa şipalaňy ber. Meni tämirläp, täze ýaşaýyşyňy berjekdiňe men inanýan. Bu gutuluşyň üçin meniň Reb we halaskarym bolandyň üçin sana ömür baky minnettar. Amin. Eger siz bu sözler bilen ona yüzlenen bolsaňyz, onda ol şaýatlygyňyzy, öz şaýatlygyňyzy başgalar bilenem, biziň bilenem paýlaşyň. Eger siz sırkaw bolsaňyz, ýa-da nähiller bir ruhy ýa-da başga kynçylyklarda bolsaňyz we olardan şipa tapmagy ve Hudaýyň sizi bereketlemegini isleseňiz, bu wagt meniň bilen bile ona garaşyp dilegde ona yüzleniň. Rabbim İsa Mesih, sen gudratlydyňa, şöhratyny yer üzünde hem alamatdyr gudratlaryň bilen, eden işleriň bilen, taglimatyň bilen aýan edendiňe inanýarys. Seniň biziň durmuşymyzda bolýan ähli zatlary bilýändiňe we ýöne bir şipa berici sözleriň bilenem bize şipa berip biljekdiňe we bizi tämirläp, täzeläp, bereketläp biljekdiňe inanýaryn. Rabbim İsa Mesih'in adından şu wagt biziň gepleşiklerimizi görýän sırkaw iýleşlerimiziň Hudaýyň şöhraty üçin şipa tapmaklaryny, erwet ruhlaryň bolsa, İsa Mesih'in adından şu gepleşikleri görýänleri taşlap gitmeklerini ve Hudaýyň gudratynyň ve şöhratynyň olaryň kalplaryna ve maşgalalaryna gelmegini İsa Mesih'in adından, gudraty güýçli Rabbimiziň adından dileg edýärin. Rabbimiz İsa Mesih öz rehim şepagatyň, merhemetiň, söýgüň bilen doganlanma ve iyileşlenme, şipalaňy, bereketleňi, parahatçylygyny, şatlygyny ber diýip senden dileg edýärin. Hudaýym sana baky şöhrat, övgü ve alkışlar bolsun. Amin. Eger siz şipa tapan bolsaňyz, Hudaýyň siziň durmuşyňyzda dileglerimiz arkaly görkeden gudratlarydyr, alamatlary bar bolsa, biziň bilenem paýlaşyň. Bu wagt bolsa, Rabbimiz Hudaýyň merhemeti, söýgüsi, parahatçylygy siziň hemmeňiz bilen bolsun diýip siziň bilen
hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun. Yan bir bağ, şeytanı haçta yengen bir bağ. Anha gökte onun sağında, bana pek nur saçan bir bağ. Söymeni öğreden bir bağ, pek bizden dolan bir bağ. Ehli günahlarımı bağışla, kızgın kucak açan bir bağ. Kızgın kucak açan bir bağ. Elem sırrın bilen bir bağ. Sevgi bilen bakan bir bağ. Ganimet üçün akan bir bağ. Söymesem de söyleyen bir bar, mening üçün ölen bir bar. Haça bir güne çüylenen bar, bana köngülü beryen bir bar. Bana köngülü beryen bir bar. Elem sırrın bilen bir bar. Sevgi bilen bakan bir bar. Ganimet üçün akan bir